Salam dostlar, Türkmen Sohbet kanalına hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olun ve can satmayı unutmayın. Şimdi olsa videomuza geçelim. Nädip Wi-Fi router'ınızın parolunu yetmeli. Ona hiç ile başka özüngden başka adam sizin Wi-Fi router'ınıza chat bilmeli etmeli ya da onu script etmeli. Onun men şunu üçsünü hem şunu videomda öğretecek. Onun için biz ilk bilen telefonunuzu ulanlayan olsanız telefonunuzu, kompüterinizi ulanlayan olsanız kompüterinizi Wi-Fi'nizi öz Wi-Fi router'ınıza biriktirmeli. Biriktirendikten sonra browser'ını açacaksınız. Browser'ın haysını açanın tapacak yok. Chrome açın ya Internet Explorer, Microsoft Edge, Yandex, Firefox, Opera hiçbir tapacak yok. Sonra browser'ını açacaksınız. Sonra yazıyorsunuz. 192 nokta 168 nokta 1 yazıyorsunuz. Buna göre yaz. Sonra enter basıp bir yazıyorsunuz. Sonra sharing kelenlikte siz ilk birinci Wi-Fi router'ınızın parolundan ütköçek bolan bolsanız, onda siz sharing ikisine de admin diýipdir bolanız. Admin. Ne? Muňa da password, parol diýip duran ýerine de admin diýipdir. Yani öň ütköden bolsanız sharing öz ütköden paroluňyzy ýazmaly ikincisine. Username durýar. İkinci passwordda ütköden parolunu yazmalı. Ona mektane lazım ki ne? Yani sizden lazım ki ne dersiniz? Birinci yere giren ortamda da ikisine admin koymalı. Yani son şeyle açar nasıl sizin router'da настройкасы multiple router olan için şeyle dedim ki asılsam mümkün ya link olmamak için mümkün. Yani hemen diyen yalak bırak. Yani açanlardan sonra tip linklarda interface setup diýip bardyr. Şu parolny köçek bolsaňyz şerik gelmeli. Sonra açan interface setup basýaňyz, sonra wireless. Besprovодной diýmek bolýar. Sims hova setup bolýar. Distansiýanyna basýaňyz wireless basýaňyz. Indi şu ýerde script etjek bolsaňyz, multiply настройкаsyna gireňiz. Script etjek bolsaňyz şu ýerde etme şonu. Sonra buna broadcast SD. Şunu no thing script bolýar, yes thing açyk durýar. Men muňa diýjek gal, ýöne siz no bileňiz şunu script bolýar. Sonra ýerine geçeliň. Şu ýerde siz admin ködülýäňiz. Memekide X produr. Admin kötýäňiz. Aşağı ýene bir ýerde geçdiňiz soň paroldur. Menki video reset paroldur. Siz özüňize başga parolum goýup bilersiňiz, onu bir parolunu ýetip bilersiňiz şu ýerden. Basýaňyz, ay şeýdi, başga bir goýup bilersiňiz. Başga patlar goýup bilersiňiz. Sonra iň aşağı geçýärsilen şu ýerde MAC adres filtri bar. Şu ýerden siz router'ınıza hiç kim chat bilmedi edip berýär. Şol filtr goýaňyzdan soň sizin router'ınıza hiç kim chat bilmeýär. Parolny biläýän ýagdaýynda da chat bilmeýär, parolny özüň chat bilmeýär. Özüň chatjak bolsaň chat bolmaýar şu ýerden. Bir chat bolýar, ýerinde router'ınızyň ýerinde Ethernet kabel bar, şondan kompüteriňize Ethernet kabelini üstüne çatsaňyz, onda bu MAC adres değişli olmaýar. Sebäbi wireless'a girdik da. O besprovодной sete girdik. Şu ýerden siz adet bilýäňiz. Sizin öň guramatyk bolsaňyz şeýle dezaktiv durar. Men öň guramdan soň guram üçin aktivde dur. Sizinki de şeýle duran bolsa aktiv edin, soňra şerik telefonuňyzyň ýa kompüteriňiziň MAC adresini ýazmaly. Eger siz şu MAC adresini yazman, şunu tutuşluğuna saklaýan etseňiz, siz router'ınızın içini Ethernet kabeli bilen täzeden düzmeli bolýaňyz. Şonuň üçin aktiv basýaňyz, soň birinciden başlamaly. Birinciden başlaýanda telefon bilen ýanaşsaňyz, telefonuňyzyň MAC adresini ýazmaly. MAC adresini ýerden tapmaly, telefonuňyzyň настройкаsyna girin, soň iň aşağında obstrойство diýip bardyr. Устройство alasың, soň состояние bardyr. Состояние alasың,
Soň aşağı geçirersiniz bilen MAC adres Wi-Fi dip bardyr. Şonuň aşagynda ne şuňa meňleş edildi, şuňa meňleş harplar bardyr, harp bilen sanlar garaşypdy. Şonu edil şu bolş ýa-da şol ýerleri ýazyn. Onuň näçe 80 sany şu ýere yerleşdirmek mümkin da şoň üçin. Haýsy telefonlaryňyz, öýüňizdäki äpli telefonlary şoň içine yerleşdirip bolar, laý sekilden köp telefon ýokdur. Ana şunu ýazyňyz. Hersine bul bir ýerini çatyp bir telefonyň kıýa, mysal üçin bul ikinji kompýuteriňki, bul dördünji, üçünji telefonyňky, näşini ýala konuşdum. Ýazyňyz, soňam save dip duran knopkasy sahlen tolýada türk gorçasyna. Türkmençe bolsa berkitmek bolýar. Save basýaňyz, Wi-Fi-ny 10 sekundyň içinde öçüp ýanar, soň täzeden işläp başlar. Soň siz ýankyna giren ýerimizdäki, soň şunyň içinde telefonlaryňyz, diňe öz telefonlaryňyz çatylar. Soň beýleden bolsaňyz, no bas goýan bolsaňyz, siziň Wi-Fi-nyz skrit bolar, ony nädip gözetmeli. Nädip çatmaly skrit bolanda. Ony Wi-Fi telefonuňyzyň Wi-Fi-ny Wi-Fi-ny girýäňiz, Wi-Fi-ny girýäňiz, soň tabakset bardyr. Tabaksete basýaňyz, soň şeýle routeryňyzyň adyny ýazmaly. Ime dip duran ýerine adyny, parol diýilýän ýerine de parol dälde başlan authentication dip duran ýerine de WPA2 PCcation ýazýaňyz. Şunu basýaňyz, şunu taýlaýaňyz, näşeýle bolandyr, şunu taýlaýaňyz. Soňam sahrende basýaňyz. Sahrende basaňyzdan soň çıkarar, soň üstüne basaň patkulçeni dip bardyr. Şoňa şu taýda paroluňy ýazmaly bolýaňyz. Paroluňy ýazýaňyz, soň patkulçeni dip bilýäňiz. Eger patkulçeni deňizde de çatylmasa, onda siz şu MAC adresleňizi täzeden gözegçilik etmeli bolarsyňyz. Täzeden gowy barlap, üstüje edin şu MAC adresini goýaňyz. Ana soň biz onu geçtik. Indi biz Wi-Fi routeruna giremizde şu ýerdäki passwordy näde üýtgetmeli, paroluny. Onu ýa-da üýtgetmeli görkedeýin. Girdik. Şu ýerde üýtgetmeli. Maintenance dip dur burada tariken men akan okawmadım. Ana şu ýerde açjaňyz, şunu basýaňyz göň çykaryp bereni. Şu ýere täzesini ýazmaly. Mysal üçin ýazýaňyz şeýle, soňra şunu ikilenç ýazmaly, şu goýanlaryňy täzeden ikilenç ýazýaňyz. Soňam sahrende basýaňyz. Boldy, soň siziň şu ýerdäki paroluňyz hem üýtgeýär şonda. Şunu ýa-da işte Wi-Fi routeryňyzy siz gözegçilik edip bilersiňiz. Wiziň halanarsaňyz like basyň, Türkmen Soft kanalyna azat bolmadyk bolsaňyz hem hökmani suratda agza bolyň we jaňşy satmany unutmaň. Soraglaryňyz bolsa hem kommentariýa ýazyň. Şunu wideolary öwrenmek üçin men öz bilýän zatlarymyň hemmesini sizler bilen paýlaşmak isleýän bolýar.